Bu çäre diňe bir adaty görünüşde geçirilmän eýsem dünýäň 14 döwletinde sanly ulgamar arkaly şöhlelenirli. Şu gezekde forum bolganda işleýän dörlemelli we daşary ýurt kompaniýalaryny bir gere jemledi. Olaň hunermenleri halkara tebit we ýurt derejesindäki ýanyç energetika toplumynyň gelçegi bilen baglanşykly strategiýany işläp düzmek hakyna çykyş etdiler. Şeýle hem dünýäň nebit bazarynaky işleň ýagdaýy, burdaky marketing strategiýaleri baradaky teljirmesiň maglumatlaryny tanıştyrdylar. Toplan tejribelerini götäde işläp taýýarlamalary paýlaşdylar. Maslahatyň maksady Türkmenistanyň daş gurşagy gorumagy hemde iri energetika kompaniýalarynyň, halkara guramalarının ylmy jemgyýetçiligiň we mali institutlarynyň arasynda ýaşly geljek önüktirilen halkara hyzmatdaşlygyny pogtalandyrmakdan ibaratdyr. Energetika mümkinçilikleri uglevodorod ýataklaryny özleşdirmegiň, täze tehnologiýalary we jahtlar atly umum meselesiň dowamyna bilermenler bu maslahatyň energetika diplomatiýasyny ösdürmegiň geljegine baha bermäge mümkinçilik berýänini belläp, täze tehnologiýalary döretmegiň we arasy energiýa geçmegiň, eler tutulýan ugurlary gözden geçirmegiň, energetika howpsuzlygynyň hemde daş gurşagy goramak meselelerini çözmegiň zerurdygyny utadylar. Garaşsyz hem işçilik beýtarp Türkmenistanyň uglevodorod terişdeleriniň äwurtlyk gorlaryna eýe bolmak bilen hormatly prezidentimiziň başçylygyna ýanygyç energetika ulgamyna toplumly strategiýany ýygydarly durmuşa geçirgenligini utaly. Şol strategiýanyň möhüm düzüm bölekleri ekologiýa aýratyn üns berilgen, öňde barja tehnologiýalary hemde işläp taýýarlamalary esaslanan uğurdaş düzümleri döwre baplaşdyrmakdan, gazyp almak we gaýtadan işlemek pudoklarynyň kuwatlyklaryny artdyrmakdan, mawy ýanygyjy eksport etmegiň ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmakdan ibaratdyr. Meclisiň dowamyna hunermenler nebit senagatynyň işiniň ekologiýa taýdan araslygyny üçin etmegiň zerurlygy bilen baglykda ulanylýan tehnologiýalaryň adamyň daş gurşagy goramak işçiligine goşun toşmalygyny atadylar. Şonuň üçin nebit gaýtaklaryny rejeli özleşdirmek üçin täsirli we ekologiýa taýdan arasy usullaň işlenip düzülmegi daş gurşagy hapalanmakdan goramakda möhüm ähmiýete eýedir. Sonra maslahatyň işi täze tehnologiýalar we energiýa çalşygy boýunça geljegi bolan garaýyş. Uglevodorod önümçiligini metanyň we kömür turşy gazynyň zyňanalaryny azaltmak, ýaşyl energetikany ösürmek ugruna başlangyçlary we maliýeleşdirmegiň täze mümkinçilikleri atly meclislerde dowam etdi. 2 günlük maslahatyň çäklerini ýurdumyzyň ýanyç energetika toplumynyň düzümine kärhanalaryň ýolbaşçylary bilen olaň daşary ýurtly hyzmatdaşlarynyň arasynda özara gatnaşyk kılan strategik uğurlaryny aralyp maslahatlaşmak üçin onlaýn duşuklarym geçiriler.